Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz Ýewropany gurşap alan ykdysady krizis barada boljak. Ol krizisiň bir çetini ine siz özüňiz ýa-ni bizim Türkiýede işläp beren watandaşlarymyz öz gerdeňiz bilen çekip otursaňyz, görüp otursaňyz, ine Liranyň hümmetiniň aşağı gaçmagy zerarly, bahalar gymmatlady, ýa-ni azy önümleri beýlekiler, haritler gymmatlap gidip otyr. Şol sany iş ýerleri ýapylýar. Şolar ýaly ýagdaýym Ýewropada. Ýewropada näme sebäp bar? Onu häzir aýdyp geçeýin. Ýewropada şol iş ýerleriniň ýapylmagynyň ýa-da bahalaryň gymmatlamagynyň ilkinji sebäbi indi gyş aýlary geldi öňümizde, şol aýdal oktyabr aýyndan bäri ýa-ni bir tebii gazyň bahasy Ýewropada ozal $250-350 aralygyna 1000 kubik metri şu bahada saklanan bolsa, oktyabr aýyna 1500 kaýerde $2000 da ýetdi 1000 kubiginiň bahasy. Soňra onyny üýşüp maslahat edip biraz aşağı gaçyryp ýene-de ilaty hödürleri ýaly derejä ýetirdiler. Ýöne şonda da $1000 aşağı gaçanak 1000 kubik metriniň bahasy. Diýmek öňkü satylýan narhdan pesinden 3,5-4 esse gymmat satylýar. Noýabr, dekabr, belki ýanwar, fevral, martda indi tutumuz gelýänçe şo narhlar düşmejege meňdir. Oňa da esas bar. Näme üçin? Sebäp ýa-ni Ýewropada ozal şo gaz dawasy başlandy. Orsiýetden ýa-ni gaz turbany ýene-de bir gaz turbany çekmelimi, çekmelärmi? Şo barada uly dawa gidip otyrdy. O turbana me adyny ýa-ni Severny Patok 2 diýip aýdýarlar. Oňa ýa-ni Amerika dütekar garşy, Angliýa garşy şo turban geçirilmegine Ýewropa döwletleriniň käbiri garşy, emma käbiri şo turbadan gaz alma mezur bolansaň şo gaz bize gerek diýip aýdýar. Ýöne häzir hem şol dawaly bolupdy. Şonuň üçin şular ýaly kriz döwrede gaz meselesinde onu soňra alymlar ýa-ni meteorologlar geçen ýyl şu ýylyň Thomsondan bäri duýdurup gelýärdiler. Şu ýyl üstümizäki 2021-nji we 2022-nji ýyl gaty agyr geljekdi. Soğuk gyş boljak, agyr gyş boljak diýip öňünden duýdurdular. Şol hem gelip ýetdi. Şol sebäplere görä soğuklaryň, aşa soğuklaryň düşmegi zerarly bahalar galyp gidip otyr. Indi şu soğukly meselesi bilen baglanyşykly ýene-de bir problema ýüze çykdy. Olam meniň ýaşap oturan Şwediýa döwletimde, goňşy Norwegiýa döwletinde, diýmek şol Finlandiýada da şeýledir. Gara näide demir gazyk döwletleriň ählisinde birden şolar ýaly problema ýüze çykdy. Ol näme problema? Soğukluk problemi. Indi şu mahal bir hepden dowamyny hawaň soğuklugy 25-35 derejede saklanyp gelýär. Şu gece aýdylaryna görä men oturan ýerimden ýene-de bir 250-300 kilometr ýokarda soğugyň derejesi 40 gradus, minus 40 gradus, käýerde minus 43 gradus bolar. We şolar ýaly hawa ýene-de bir näçe wagtlap saklanjak. Käýerde Şwediýa gün orta tarapyny 20-25 derece bolsa da 15 derece bolsa da emma şol orta dolakdan ýokarlygyna şolar ýaly gaty soğuk hawamyz bar. Bir hawa näme emele getirdi? Bu hawa elektrik gytçylygyny emele getirdi. Esasan Şwediýa elektrik togy suwdan şu hidroelektrostansiýalaryny bilen hem de hawadan ýa-ni şol gurulýan ýa-ni degirmen ýaly ventilatorlar bar, ýel bilen elektrik togy işleýän. Şolardan ibaret. Sebäp bular bir döwletde öňkü şol ir döwürmenden 50 ýyl, 60 ýyl ozal gurulan ýa-ni atomly elektrik stansiýalaryň hemmesi diýilen ýaly ýapyldy.
Inni alımlar kelle döwýäle täze maddeýaryň ýa-ni atom elektrik stansiýalaryny nädip gurmaly, nirde gurmaly, nädip boýlap tapmaly. Täp öňkü gurularyň howpunyň barlygyny hana Çernobil atom elektrik stansiýasy häzirim görkezip otyr. Onuň yetiren tebigaty we adamlary yetirendi, ýani ýetirýändi, ýani interger gotorjak gal, o taýda bir topar atom cisimlerinin dolu, dargamak gemesi möhledi. 300 ýyla çelli barıp çekýär dip alymlaryň beren ýemesi var. Maglumaty var. Demek 300 ýyla çekjek bolsa ýene-de görbak näçe nesil şol atomny ýa-ni partlaman derdinden ýa-da keselçiklere uçurap biljek. Şol üçin Ýewropa döwletleri şu katastrofadan soňra 86-njy ýyldan soňra ýa-ni ýuwaş-ýuwaşdan ýeme geçip başladylar. Tebii elektrik togyny. Indi bir sowuklar geldi boli Şwediýadaky esasanam elektrik toklary şol biziň ýaşaýan regionymyzda ýa-ni demir gazyk derýalaryndan ýa-ni demir gazykda gurulan ventilatorlar bar. Şolardan alyp ýa-ni paýtagta tarap Günöwere tarap uradylýardy da. Indi bularam durdy bu sowuk zerarly. O ventilatorlara işler nakşylar ýa sowukda. Indi elektrik togynyň bahasy odal 46 euro diýse 46 şaý diýip aýdaýly ýa köpük diýip aýdaýly türkmençe görse ýa-ni şo 1 kilowat sagady 46 şaý diýip köpükdi. Inni şuun ya dün oglan etdiler eýem ýeten derejesi şol elektrik togynyň 1 kilowatynyň ýeten derejesi 6 krona 46 şaý 45 şaý. Bilemen anlady. Geçen 3 hepden dowamyny Şwediýada elektrik togynyň bahasy 14 esse gymmatlady. Watandaşlar 14% ýa göterimde 14 esse gymmatlady. Bilemenin alamaty. Eni orta hasapdan ýa-ni baglaşan şertnamasyna göre Şwed ýaşaýjysy öýünde ýaşaýan bolsa privat ýemesine hususlaşdyrylan kwartirasy bolsun, aýdaýly daçasy bolsun ýa villasy bolsun, öýü bolsun. Şonda ýaşaýan bolsa orta hasapdan aýdaýly her aýda elektrik togy üçin 1500 ýa-ni krondan hasap alaýyndy da ortasyny aşakdy hasap edýär. 1500 krony ýylanyň 150 euro bolýar. Her aýda şu elektrik togyny orta hasapdan bir maşgala şonçorak töleýär-de 2 adam bolup ýaşaýan maşgalya. Şondan känler uly maşgallar ondan kän ýöne şu ortalyk diýip sanalyp otyny. $150 tölen eurodan tölenne bir aýyna inni 10 mäşetde köperdik goýup. Demek bir aýda alýan ähli aýlygym diňe elektrik togyny ýetjek gäle bir adam. Ine şolar ýaly garaşylmadyk ýerden gül ýaly dünýäde iň ösüp oturan döwletiň biri ine şolar ýaly ykdysady krizise düşdi. Bir howalar açyljak. Açylanyna bahalar haçan aşak gaçjak. O näbelli? Ýöne ine şu bahalar eglan etdiler. Indi Şwediýa dünýäde öňde barjy döwletleriň biri de täze tehnologiýalar ullanmak boýunça indi bular şol benzinin salyarkan tebigaty ýetirýän ziýany känlip bular elektrik awtomobillere geçip başladylar. Ine şol tebigaty goramak üçin. O tebigaty goramak ýaşy bolýar, ozal aýdaýyl şu elektrik maşyny şu tokdan dolu zaryadka bermek üçin bar ullany ýani 45 kron bolan bolsa 4,5 euro bolan bolsa bir gezek şol bagyny benzinden näle tokdan doldurmak üçin. Olamar 300-400 kilometre ýetýär diýip aýdyldy. Indi şo 45 kron bahasy indi galyp şugun kugun häzir men size aýdyp bereň 617 krona gelipdir. Ine bilim eýem 13 esse gymmatly. Kredit görün. 3 hepden dowamyny benzinin bahasy 13 esse, 13% 13 esse.
gymmatly. Ene Türkiýede liran bahasy hem ya dollar kesse gymmatlady diýip ene bütün döwletlerden gelip berde elektrik togy yani ullanyan hojalyklarda hemmesinde hana 14 dessa galan bolsa bahalar. Bir elektrik maşini ullanyanlar bulanın bahasy 13 dessa galan bolsa. İslendik zadın bahasy hatta şu öýde tam süpürjüňem emesi ozal bir şaýa durýan bolsa indi manada durýardy. Elektrik togy sarp eden üçin. Hemme zat krizise batdy. Iň ösen döwletleriň biri garaşylmadyk yerden näşeler ýaly krizise girdi. Diýmek beýleki döwletlerde de şolar ýaly krizis bar. Tutuşlugyna ýanky gazdan, kömürden öz ýemmesin döwletin dolanyrýan ýanky Germaniýa, Polşada şoňýan. Beýleki döwletler alsaňam şolar ýaly. Şolarda da gymmatçylyk emele geldi watandaşlar. Men size şonu aýdaýyn diýdim. Ol plan ýerde aýlyk barmyş, onuň şotat gitmelmiş diýilen howa aýlyk bar, ene şu wetsede de orta aýlyk 2500 euro diýip aýdýarlar da, ortaça aýlyk. Indi bir elektrik togyny 14 desa köperdik görsem, şol alýan aýlyň lükesine bereňde de şu dekabr aýyna ýetjek geldi. Ya ýanwarda näme boljak olam belli de, diými? Ähli gazananyny diňe şu togy bermeli. Onu näme ýaşamaly? Owa bu döwlet, bu millet ýygynçakly döwlet, bulan goru bar, bulan pulu bar, bulan emlägi bar. Bu krizisten geçer. 3 aýym bolsa, 5 aýym bolsa. Ýöne adamlaryň ähli ýygynçagyny ýa gazanjyny ine şular ýaly ýerde krizise taşlamaly bolýar. Bizde, biziň halkymyzda, türkmenlerde ýygynçak ýok şu mahal, goru ýok, zapas ýok. Kimin bankda şu mahal baryp alaýar ýaly 10 000 50 000 100 000 dollar bar. Şu krizisten geçýänçak şu pulumuz ýeter biz arkaýyny ýaşardy. Ýok da şol arkaýçylyk ýok biziň halkymyzda, şol rahatlyk ýok. Şonuň üçin adamlar urunup dur, iki ýanyňa 4 tarapa, 4 tarapa nirden gazanç edip bornadyp ýylymyzda akyr eklemeli. Ýöne gelnäýänne de şol döwletlerde de aýlyk şu berleýän aýlygy şu ýanky krizis iýip gotarýar. Ene aýdy wagtynda elektrik krizis ene Şwetsiyada ene şuň kuny ýagdaý şu. Şuň ýan dünden märi 14 desa gymmatlady elektrik togynyň bahasy. Esse gymmatlady. Alymlaryň aýdyşyna görä ta ýaçykýança şolar ýaly agyrgyş boljak. Biziň ata watanymyzda ýagdaý nahilka onna. O döwletde de kömüre mönenak ödi. Çıkaryan zat ýok. Gazy üçin tölegleri adamlar nämeden öpçüne çeňmene sebäp iş ýok, iş haky ýok. Nädip ýaşamaly? Ene şolar ýaly problemalyň toplumy bar. Şonuň üçin plan döwletde plan aýlyk berilýär. Barın gelin diýileni bilen otada bir gömülge ýatan gaparlar bar. Görünmän duran problemalar bar ilkinji bir sereden. Men şu zatları siz görün, bilin, düşünün diýip şu maglumaty şuň size ýetirip oturşum watandaşlar. Demek elektrik togy gymmatlasa, hemme adam gymmatlaýar da. Iýmit önümlerim, transportam, durmuşyň ähli şertim elektrik togy bilen baglanşykly. Ol gymmatlanan soň ol sen alan aýlyň hiç zady ýetjek geldi. Şu aýda dekabrda Sowetlaryň gazanýan aýlygy hemme adam diýen ýaly diňe şu elektrik togyny tölemeli. Şeylen bor. Beýleki ýanwar aýynamy, fevral aýynamy. Ene agyrgyş geldi da şu döwletiň başyna. Elbetde çözeler. Biziň döwletimiziň ýaly krizise giresi ýok. Ýöne şular ýaly düz ýerin üstünde ene tebii ýagdaýda ene krizisler edi. Onun üçin diýjek bolýan zadym şu elinizdäki barja zady gaty aýagly saklan, tyk saklan, harjatjak zadyňyzyň sanyny azaldyň. Ýylyňyz akyly edebilseňiz elbetde kömegiňiz etmeli bor. Ýok, olary kömek edebilmejek bolsaň hiç bolmany öýüňiz bir ýaly aýlana çykar ýaly öýüňize şert döredin diýjek bolýan. Täp maňa jaň edip oturan adamlar gatykan hamra da bize indi näme ştaýda artyk meslat iýbem içemdak ýylyňyz akylary da ýetirini bilen zakdyr. Jaň edýän adamlaryň sany gatykan baňa her gün. Ene men şolary degişlikde daýdýan. Ol şumal bizde nira haýsy döwlete çykmaly bolsa da rady bir gazanjymy köpersek diýip. Howa çykyp köpeldip bolur. Sanyny
O da şu Türk'te 200 alyan bolsaňyz ya 300 alyan bolsaňyz 500 almagy mümkinçilik döwletem taparsaňyz 800 almagy da döwlet tapar. Ýöne o döwletlerin hemmesi öz kredisi bar. Şu Şwetsiýa gelip işlejek diýene iş ýok sebäp elektrik togynyň masasy şoňa galdy. Öz halky näçegin bilen. Ýoksa Şwetsiýanyň halky bütün dünýäde insanperwerlik boýunça ilkinji orunda duran millet. Bir yerde bir döwlete, bir millete kömek etmeli bolsa, ahli dünýä ýa halkara guramalarda Gyzyl Haçdan başlap beýlik, insanperwerlik halkara guramanyň ahlisinde Şwetlaryň sallamy we uly goşandy bardyr. Şu millet hemme zat edi boldy. Isle ýüreg agyr keseller bolsun, isle ýanky rak kesellerini bejermekde bolsun, isle başga bir zatlarda bolsun, isle Afrika döwletlerine açlyk bolsun, hemme bir ýerde ýer titräň bolsun, şu millet şu elmeden kömek edip dur. Özüm gaty uly kömekler. Indi bu milletin özüne şu kredite düşdi diýmek, bu milletten gelecekki yarım ýyldan bir ýyllamy beýleki döwletlere kömek bolup biljekler. Şoň üçin aýdýan zatym ol hem her döwletiniň bir ýetmezçiligi bardyr ýa kredisi bardyr. Şumal bütün dünýä kredisiniň içinde biz kredisten gaçyp gutulup bilmeýäs watandaşlar. Biz kredisi çözmäge mejbur. Ene Şwetlerim öz krizini özler çözýär, nemislerim, polyaklarim, bizem meni goşgaltamyzy alyp gelip, bizem siziň üstüňize ene öz problemamyzy çözmäge siziň üstüňize geldik diýsek nähil bor. Ene bu ýagdaýam bardyr moral tarapym. Onda biziň döwletimiziň problemasyny kim çözmeli? Ne şu soru hemmemize degişli watandaşlar. Hawa inni yana şu mesele boýunça ana görüp otursanız men sahypamda da ýyldyna bir näçe watandaşlarymyz esasanam diýenler ene çykyş edip oturlar şu gazanç etmek üçin beýleki döwletlere gitmek gerekmi ýa öz watanymyzy, öz halkymyzy diktaturadan halas etmelim diýen soragy jogap sorap siziň öňüňizde çykyş edip oturlar. Berekella. O denarlar ene ýüregi de olar bizden erkeklerden ha tapawutdy bolýar. Olaň ýüregi syzypdyr, boljak geljegi. Bizden ha duýur bolýar bu meselede denarlar. Ene şoň üçin olaň çykyşy ýylyna gidip dur, öz ýüregi agyrsyny size beýan etmese kim etmelini? Erkeklerimizden mar elbette çykyş edip aýdyp duran ýaşlarymyzam hana aýdyp oturlar, näme edip çykmaly bu krizisten, nähil edilse gowy boljak. Iň esasy zat kellämizi işledip çykşytly garşylamak gerek elmezäkin. Ýylymyz akylyny maladasyny başardygymyzdan ökmen etmeli, onu etmeli diýen zat ýok. Ýöne şu meseleni duýup çözmek üçin biz diktaturadan diýnaýmaly. O ýurtdan bu ýurda göçenimiz bilen biz bir gullen 10 ýyldan 5 ýyldan özümizi ýa garnymy özümiz halat edip biler, ýa garnymyzy doýurup biler. Ýöne soň garramaly günümizem gelýär, pensiýany ýerden almaly. Bizi kim eklejek, kim saklajak? Şu soralara jogap beriň özüňe. Watandaşlar, ýagdaý gaty agyr, çykarylgany gözlemek gerek. Bir günüm, hoş günüm diýilen siýasat bilen ýa pikir bilen ýaşar ýaly döwürder bu maha. Ondan otak barın bu tak gelin barmış dip ýaýrat ýarlan deňe artynyň köpüse maşaýynyk galymyň köpüse şol adamlar hiç olmany Türkiýede de biziňkiler şol aýaga galmasyn talap etmesin öz hakykyny goýup pytrak etsin o döwletde bu döwletde ýene de hyzmatkar bolup ýaşasyn situasiýa köşeşer diýen niýet bilen hem şu zatlar agitasiýa edilýär. Şonuň baş çykaryn watandaşlar. O hökmen iş tapmak bermek üçin edilen şu siziň halkyň jebitleşmeginden gorkup şonu pytratmak üçin dörli döwletlere ýaýratmak üçin edilýän oýullar kan ýeňseňiz ente bir taparda düşüneň watandaşlar. Ýöne bärden şu global mesele seredilerine görünüp durdy. Ondan özüňiz pikir edip görüň. Şu Türkiýedäki biziň zähmet migrantlarymyzy Polşada şolaryň näçe prosentine iş tapyryp biler. Şu gece günü işläp şular üçin häzir kömek edilýänmide de şu iş ýygyna galalan ýagdaýyny düzeltjek ýa-şolar kömek etjek adamnyň 100den 5 göterümine de iş ýok şu taýda Polşada. Diňe bagty şugun ýa iş tapan 5%-dir galan 95 näme etmeli? Meselem çözüldügimi şol. Bir özüňiz pikirlenip görüň.
Yani bir yerde bulan barmış, men birinci barıp öz paýmalayn, garan millet näme bolsa şo bolsun diýle niýet bilen edilýän bolsa ol başga zat. Onu biz millet diýip atlandyrmak gerek gal özümizi. Biz onu individual öz başymyza ýekelikde ýygyp beren ol möjekmi, şagylmy, näme nähil bolýar bizde. Eger biz şolaryň türü ýagdaýyna ýaşana bir-birini inneýä, bir-birini serediýä, bir-birini çekýä, ýa bir-birini goraýa, ýa öz ýaşaýan şol emesini töweregine daşyndan başga adamlary ýa toparlary adamlary diýen reýwarlary getirenek. Biz insan bolup şu zatlary düşünmeýän bolsak onu biz näme diýip ýaşamak? Ine mesele watandaşlar. Ine şol diýmede ýanky studentçik bek diýip bir ýyldaşymy menden sorapdyr, we men orsiýetde ýaşaýan, halmana şu QR kodlar barada siz öz pikiriňizi aýtaňyz dedi. Studentçik bek nim watandaşym o QR kod hemme ýerde bar zat ähli döwletlerde. Men orsiýetin kynaýdy oturmaýyn, Şweýçarýan kynaýdy. Ine düňki täzelikde görkezilişine göre ilatyň 79 göterimi şu QR kodlar bilen arady vaksinanyň geçirilmeginiň tarapdary we şolum hökmen hemme derejede geçirilmeli. Şu vaksinany millet alaýmaly diýen adamlaryň sany 79% ýa-da göterim. Aňyrda gaýda 21% göterim. Onuň 10% aýdýa bizde binne ukol etmek ýa şol vaksina almak bir meýletin iş, muny adamlara mezur etmeler sebäp insan hukuklary täsir etmek mümkin ýa ters gelýär diýen pikir bilen öz pikirlerini aýdypdyrlar. 10 göterim. Galan 11 göterimim edilmelidir. Ýöne näme netije berjegini bilemdir, şoň üçin garşy diýip aýdýanlar bar. Jemi, enne diýmek şu jemgyýetde de ene 20 göterim ilan şol ukollar sanjymlaryň ýa vaksinasiýa emesine garşy gönü garşy bolmasa da böleklerini garşy bolup durlar. Emma 79 göterimi şonuň doly geçirilmegini gerek bolsa mezbur hala geçirmäde bir rady diýerler. Ine studentçik bek, men bilýänim şol, biziň edýänimiz şol, ine 3-nji ýemese geldi de, 3-nji möhleti geldi vaksinasiýa. Onu revaksinasiýa diýilýär. O da vaksinasiýa 2 sanjym bilen bolsa, revaksinasiýa 3-nji, sonra 4-nji, 5-njilerin bolup bilen. Näme üçin 3-nji revaksinasiýa ýüze çykdy? Sebäp şol urulan öňkü kollar bar, ýa-ni vaksinalar. Şolar 6 aýdan köpe çekmeýän eken şolaryň goranyş hemesi möhleti. Sanjy alandan soň adam şo sanjymyň güýji bar ýok 6 aýa ýetýär, onuň aňyrda garantiýa ýok, şo güýji ýok şol ukol. Şonuň üçin bärde revaksinasiýa geçirilýär bütün Ýewropada. Bilen mene dünýä öňünde ýa 3-nji kol aldy vaksina. Bärde ýa keselhanalarda şu 2 ukolu ýa 2 vaksinany alan adamlar korona bilen kesellep ýatarlar, peýda bolup başlady. Teredip görüpdirler olaň pasportlaryny, ýa-ni vaksina pasportyny şu soňky ukolu sanjym alandan soňra 6 aýdan köp möhlet geçipdir. Diýmek şoň güýji gaçýar diýip şular netije gelip alymlar indi şu 3-nji vaksinany 6 aýda olan günden urdurýarlar. Ine şunu hem bilmeniz zerur vatandaşlar. Ol Covid'in karşısına urdular, urulluk, ay bollu, ay biz gorul, beýle däl. 6 aýdan soň güýji ýok şol urulan 2 ukolun. Hatda şol Ýewropada ady belli ýanky Pfizer ýa-da Moderna. Men şola barada gurrun edýän. Ol Orsiýetin Sputnik entak doly ýemeden geçmedi. Barlyklardan geçmedik. Dünýä saglyk saklaýyş goramasy onu ikrar edenek şoň üçin. Ýöne şol bir wagtda da şol ukolun 71 döwlet ullanýar diýip aýdylan maglumat bar. Indi biziň Türkmenistanymyzda şol vaksina urulan bolsa, kime uruldy? Näçe gezek uruldy? Haçan soňky gezek uruldy? 3-nji vaksina bardy, näme üçin gurrun edilen? Näme üçin bu Afrikada dören bir ýa-ni omikron marady, hiç ýyl maglumat berilenak ilaty.
O mikron yani o yaşlarda yengil geçiyor, yengil formada geçiyor dedi. Yani o ağır neticesi olup bilecek sonra. O barada entek hiç kim hiç tat bilen hep yanı çıktı ol yüzü. Onu doktorlar, alimler barlap düýbüne yetip bilen aklar o keselik. Soň näme netice vereceğini ya adamın organizmi nirsinden yine zeper ya zarar yetip bileceğini. Ziyan yetip bileceğini bilen aklar. Hazırın inni barlanmalı. Yanı çıktı. Bir ayın bolunak. Şonun üçin bizim döwletimizdäki waksinalardan birinciden seresap bolmaly, ikinciden urulýan waksinaların atlaryny bilip durmaly. Şonu biz halkara guramalary ýa-ni bütün dünýä saglyk saklaş guramasyna ýetirip durmaly. Türkmenistan ene şolar ýaly waksinalar urulýar. Ya urulanak, urulsa da ene şolar ene soňky gezek urulandan bäri 8 ay geçipdir ya 1 ýyl bolup barýar. Näme üçin ere vaksinasiýa edilenak ilaty? Näme üçin ilaty 18 ýaşdan ýokarsyny mejbur edilýär şu mahal. Halkara ýa-ni bütün dünýä saglyk saklaş guramasynyň basyşy bilen. 18 ýaşdan aşaklaky çağlary näme üçin urulanak? Bizim gelecekki nesilimiz dälmi ol? Ine şu meselelerin toplumy bar watandaşlar. Şunu barada bir oturup bir öz başymyza bir netije gelmegimiz gerek. Ýöne näme bolar kadip garaşyp otursagam ya hemme zady Allahyň huzuryna uğradyp Allah çözer, Allah kömek eder diýip otursak onu biz näme elmizden gelýän hiç bir iş ýok da onu biz onu täze döwürde, täze dünýäde berilýän ilmden, bilimden, ýörelgelerden mahrum bolup galýasa. Gelin şu zatlaryň üstüne oturalyň, oýlanalyň, pikirleneliň we netije çykaralyň. Bolýan şuurlukça hemmäňize saglyk arzu edýän hemmäňize sag oturuň, saglykda görüşelim watandaşlar.